Russiýanyň ýokary derejeli resmisi halkara gün tertibiniň meseleleri boýunça Aşgabat bilen Moskwanyň meňzeş pozisiýalary ýykyn edýändiklerini aýtdy. Bu barada Rus Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin 30 ýanwarda Aşgabatda eden saparynyň çäginde Türkmen mejlisinde çykyş etdi. Bu Döwlet Dumasynyň spikeriniň ýolbaşçylygyndaky delegasiýanyň soňky 11 ýylda Türkmenistana eden ilkinji sapary boldy. Russiýanyň Ukraina garşy başladan esassız urşuny erjellik bilen goldaýan Volodin Türkmen deputatlaryna ýüzlenip, Russiýanyň BMG-daky staty hususan da natsizmi gahrmanlaşdyrmagy we ikinji jahyn urşunyň taryhyny galplaşdyrmaga garşy gönükdirlen başlangyçlaryny goldaýandygy üçin minnetdarlygyny bildirdi. Bellese Kreml we Rus resmiýetleri Moskwanyň Ukrainada alyp baran batyp alyjylykly söwüşini hamaly natsizme garşy göreş bilen delillendirjek bolýarlar. Emma Kiyev we halkara jemgyýetçiligi Ukrainadaky agressiýa üçin daşky dünýäden barha üzgünleşdirilen Russiýanyň bu öňe sürmesini reddedýärler. Ýatlatsak Türkmenistan Russiýanyň Ukrainadaky hilakçylykly urşy barada häzir çelne resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Şeýle ol BMG-de Russiýanyň weýrançylyklaryny ýazgarýan setberişliklere gatnaşman gelýär. Russiýanyň Döwlet Dumasynyň beýanatyna görä, Volodin Türkmenistanda rus diline bolan aýawly çemelisi hem gowy baha berýändiklerini aýdypdyr. Ol Türkmenistanyň 71 mektebinde rus dilli klaslaryň bardygyny aýdyp, Rus-Türkmen Uniwersitetini esaslandyrmak proýektiniň hem wajypdygyny belläpdir. Sol bir wagtda Rus resmiýetleri Türkmenistanda rus dilli klaslaryň ýygdyrly ýapylýandygy baradaky maglumatlary reaksiýa bildirmeýärler. Volodiniň sözlerine görä, häzirki wagtda Russiýanyň ýokary jaýlarynda 30 000 töwereg Türkmenistanyň talip bilim alýar. Mundan öň azatlyň habarçylary ýurtdaky işsizlik we ykdysady kynçylyklar sebäpli barha köp Türkmenistanyň şol sanda okuw wizasyny hem düzedip Russiýa gazanç üçin gidýändikleri barada maglumat beripdiler. Volodiniň pikirçe, iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň esasy ugry bu newit gaz pudogydyr. Ol şol sanda täze ýatyklary özleşdirmek boýunça energiýa hyzmatdaşlygyny üstürmegi hem teklip etdi. Речь идет в первую очередь о ключевом направлении двустороннего взаимодействия нефтегазовой отрасли. Необходимо углублять сотрудничество в энергетике, в том числе разработке новых месторождений. Emma ol günwataryň Rus energiýa serişdelerini girden gadagynçylyklarynyň çäginde Türkmenistan bilen bu diýilen hyzmatdaşlygyň nähil amal ediljekdigini aýdyňlaşdyrmady. Türkmen habar serişdelerinde we mejlisiň resmi web saytynda Volodiniň çykyşy getirilmeýär. Mundan öň Rus resmiýeti özüniň türkmen kärdesi bilen duşugynyň dowamında mejlisiň başlygyny Moskwa çagyrypdyr. Gülsat Mammedowa bolsa, Rus deputatlaryny Türkmenistanda geçsek parlament saýlawlarynda tinçi bolmagy teklip edipdir. Volodin hem munyň amal ediljekdigini tasdiklapdyr. Günwatar saýlaw tinçilary Russiýada siýasy bäsleşligiň tas ýok edilendigini, şeýle-de setberişlikleriň häkimetiň başyndakylaryň haýryna galplaşdyrylýandygyny aýdýarlar. Awrely halkara guramalary Türkmenistanda hem häzir çelne geçirilen saýlawlaryň hiç birini erkin we adalatly diýip ikrar etmediler. Volodin saparynyň dowamında prezident Serdar Berdimuhammedow bilen hem duşuşdy. Moskwanyň Ukrainadaky urşy sebäpli daşky dünýäden barha üzgünleşdirilmegi bilen soňky aýlarda ýokary derejeli Rus resmiýetleriniň Aşgabatda saparlary göz görtüle ýygzamlaşdy. Tinçiler girdilen halkara sanksiýalarynyň arasynda Kremliň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen ýakyn gatnaşyklary tebitde öz täsir güýjüni taklap galmagy ymtylýandygyny aýdýarlar.